Aşşabadın köp etrapçasında ilat öýlere çekilen Wi-Fi internet aragatnaşynyň hilinde nägile bolýar. Bu aralykda Balkan welaýatynyň käbir owalaryna öýlerde Wi-Fi internet hyzmatyndan peýdalanmagy mümkinçilik berýän öý telefon liniýalary çekilip başlandy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary 22-nji ýanwarda paýtagtdan we Balkandan maglumat berdiler. Suyulun basından bäri öýlere çekilen Wi-Fi internet aragatnaşynyň tizligi örän peteldi. Ulanyjylar Türkmenistanda ruhsat berilen saatleri açyp olardan peýdalanmak üçin juda köp wagt sarf etmeli bolýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly paýtagtly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Wi-Fi internet aragatnaşynyň tizliginiň örän haýyrlygy sebäpli köp web-saýtlary asla açyp bolmaýar. Raýatlar degişli web-saýtlary açyp gerekli bukçalary we forumlary doldurmakçy bolanlarynda olaryň ýarysyny dolduranlarynda doňup galýandygyny, netijede zerur bolan işlerini bitirip bilmeýändiklerini belleýärler. Ulanyjylar mobil telefonlaryny ýa-da planşetlerini öçürüp ýakyp ähli işlerini bir näçe gedek gaýtadan amal etmeli bolýarlar. Käbir emosional ulanyjylaryň arasynda bu prosesden ýa-da işini bitirip bilmän Wi-Fi internet aragatnaşynyň tizliginiň yaramazlygyna bolan gaharyny hususy telefonlaryndan çykarýanlar hem bolýar. Olar gaharlaryna telefonlaryny, planşetlerini ýere urup külpe-ýekun edýärler. Diýip Aşşabatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň ençemesi bu barada Aşşabat şäher telefon ulgamyna iýligderli edýän şikaýetleriniň netijesiniň ýokdugyny aýdýar. Aşşabat şäher telefon ulgamy ýagny açdy, ýapyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti paýtagtyň çäklerinde hojalyklary Wi-Fi ulgamy arkaly öý interneti bilen üpçün edýän ýeketäk kärhanadyr. Seni dinleyen adam yok, hiç yerde sözün geçen ok. Türkmenistan'da hiçbir uğurdan öňe gidişlik yok, gaýtam iýza tesişlik bar. Geçen 2024-nji ýyl bilen deňeşdirilende 2025-nji ýylyň başyndan bäri Wi-Fi hyzmatynyň hili has gowlanmagyň deregine gaýtam pese düşdi. Diýip Aşşabatly ýaşaýjy belledi. Azatlyň 22-nji ýanwarda Aştunyň web-saýtynda görkezülen telefon belgilerine jaň edip, bu ýagdaýlar barada tesvir almak boýunça eden synanşyklary oňy netije bermedi. Bellesek paýtagtda Wi-Fi internet aragatnaşynyň hiliniň yaramazlaşmagy 1-nji ýanwardan başlap şäherde ilatyň Wi-Fi hyzmatynyň üpçünçiliginiň bir hepde golaý wagt kesilmeginiň ýa-da gabat geldi. 7-nji ýanwarda paýtagtda habarçymyz Aştunyň bu bökdün sebäbini tehnik näsazlyk bilen düşündirýändigini aýdypdy. Bu aralykda Balkanda habarçymyz Balkanawat şäheriniň 20 kilometr çenli uzaklygyndaky käbir owalara ilaty öýlerinde Wi-Fi internet hyzmatyndan peýdalanmagy mümkinçilik berýän öý telefon liniýalarynyň çekilip başlanandygyny habar berýär. Ýöne ol ýaşaýjylaryň bu hyzmatdan peýdalanmak üçin degişli resmiýlere para bermäge mejbur bolýandygyny belleýär. Vilayetde öýlere Wi-Fi internet aragatnaşyny çekmek üçin para bermek tejribesi ýyllar boýy dowam edýär. Ýöne bellemeli ýeri soňky ýyllarda bu paranyň müçberi tapgyrlyny tasda epesli arzanlady. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Ýaşaýjylaryň tasdiklamagyna görä, mysal üçin häzir jewel ýaşaýyş toplumyndaky hojalyklar öýlerine Wi-Fi internet aragatnaşyny çekdirmek üçin 1200 manat para bermeli bolýarlar. Öňkü prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň döwründe bu serişde 6 esse ýokary bolup 7000 manada barabardy diýip ýaşaýjy belledi. Ol öýlere çekilýän Wi-Fi internet aragatnaşynyň tizliginiň juda petligini, ýöne munyň bahasynyň temesel sowdany şanly altyn asyryň hödürleýän mobil internetiniň narhyndan has arzanlygy sebäpli oňa ilat arasynda uly isleg bildirilýändigini hem nygtady. Türkmen häkimetleri ilatyň internet elýeterliligini çäklendirmekde ýyllar boýy tanqid edilýär. Halkara barlyklarda ýurtda ilata hödürlenilýän internet aragatnaşynyň tizliginiň örän pes galýandygy, bahasynyň aşa ýokardy aýdylýar. Türkmenistanyň häkimetleri internet ulgamyndaky dürli maglumat çeşmelerini, şol sanda garaşsyz habar serişdelerini we iri sosial torlary hem berk petik astynda saklaýar.
Mary vilayetinde rahatçılık işlerine bat berildi. Yerlik hakimiyetleriň görkezmesi boýunça vilayetin birnäçe bölегinde köçeleri ýuwmak bazarlaryň we ýaşaýyş çaýlarynyň töwerekdaşyny täminlemek boýunça işler guramaçylykla alınıp barylýar. Mardaky çeşmeleriň azatlyga beren maglumatlaryna görä, ýokary derejeli ýol başçylaryň vilayete sapar etmegine garaşylýar. Şuňlar uly taýýarlyklar Mary şäherinde we Bayramaly etrafynda gözeýilýär. Mardaky taýýarlyklara gatnaşygy bolan çeşme Aşgabatdan ýokary ödip emeldaryň gelmegine garaşyp aratsaçylyk işlerini geçirýärler diýip bu taýýarlyklary düşündirdi. Vilayete kimin sapar etjegini anyklap bolmady. Adatça vilayetlerde gyssagly aratsaçylyk we howpsuzlyk çäreleri prezident Serdar Berdimuhammedowyň ýa-da onuň kakasy halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň saparlarynyň öňe siratyna gabat gelýär. Emma olaryň mara sapar etjegi barada döwlet mediasynda habar bolmady. Mary vilayetiniň administrativ merkezinde birden gyssagly başlanan aratsaçylyk işleri güýçli depkinde alınıp barylýar. Marynyň öňkü köne bazarynyň ýerinde gurnalan köp gatly jaýlaryň töweregine asfalt düşelip, täze Kuwait owasyna çenli weýkeşleriň haşal otlary çapylyp aýrylýar. Diýip yerli Çeşme şäherdäki taýýarlyklar barada gurrun berdi. Şäherde zibil dökülýän ýerlere hem aýratyn öns berilýär. Hapa taşlanýan çelekler adaty bolmadyk görnüşde düýpli arassalanýar. Zibil dökülýän ýerlerde el bilen otlar çapyp, ýyzyny syryp arasalaýarlar. Abizno ýoluň uğrunda Murgap derýasynyň gyrasynda gurnalan köp gatly jaýlaryň töwereginde hem arassaçylyk işleri geçirilip, bu ýere täze asfalt düşelýär. Şeýle taýýarlyk işleri golaýda gurulan beýleki deshalaryň hem daş töwereginde geçirilýär. Soňky aýlarda azatlyň mardaky habarçylary şäheriň birnäçe böleginde we etraplaryň en çemesinde hapa taşlamak üçin niýetlenen ýerleriň asla göz öňünde tutulmanlygyny we iratyň hojalyk zyňyndylaryny çem gelen ýere taşlamaly bolýanlygyny käbirleriň çölek edip gömýänligini habar berdi. Şeýle-de zibil taşlanýan gapyrjaklaryň bar ýerlerinde olaryň wagtynda arassalanmaýanlygy habar berilipdi. Mary şäherindäki häzirki arassaçylyk işlerine öý dolandyryş müdirlikleriň işgärleri, jemaat gulluklarının işgärleri we şäheriň guruluşy işgärleri gatnaşdyrylýar. Mary vilayetiniň Bayramaly etrafynyň merkezinde hem arassaçylyk işleri badalýar. Bu ýerde hem köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň töwerekdaşy timarlanýar. Ilkinji nowatda arassaçylyk işleri täze gurulan köp gatly ýaşaýyş çaýlaryň töwereklerinde gözeýilýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurrundeş bolan yerli çeşmeler ýaşaýyş çaýlaryň ilkinji nowatda täze gurulan binalaryň töwerekdaşynyň timarlanmagynyň sebäbini düşündirip, paýtagtdan gelmegine garaşylýan ýol başçylaryň täze gurulan deshalary barlajakdygyny aýtdy. Paýtagtdan gelmeli ýokary wezipeli emeldar soňky täze gurulan deshalary synlamakçy diýip mardaky taýýarlyk işlerine gatnaşýan Çeşme aýtdy. Marly ýaşaýjylar sebäbi düşündirilmezden birden başlanýan şeýle taýýarlyklara öwrenşendiklerini, emma ýyllar boýy gyssagly geçirilýän şeýle ýüzlej abatlaýyş we arassaçylyk işleriniň şäher infrastrukturasynyň kämilleşmegine goşan goşmaýanlygyny aýdarlar. Owa ýerlerinde köçe galmady. Onu synlamaga gelýän ýok. Biz her gün ellerimizi pil alyp ot çapýarys. Käbirimiz kraska çalyp boýok işlerini edýäris. Peýdasy ýok. Häzir islendik owa ýerine girip awto ulagda geçip görsek kem bolmazdy. Çağalar tähil ýagyn ýagsa mektebe gidip bilmeýärler. Owa ýerlerinde iň bolmanda asfalt düşemeselerim, daşly çagyl guýsalar biz soňa da razy. Hastalarymız yaramasa biz owa ýerinde tiz kömek gullugundan peýdalanyp bilmeýäris. Sebäbi girmäne köçe ýok. Awto ulag batgabatýar we soň uly ýük ulagyny traktor tutup çekip çykarmaly bolýarys. Gaýta çağırsak özümize azar bolýar. Owa ýerleriniň köçelerine seredýän emeldar ýok. Diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Türkmenistanyň ýol başçylarynyň ýurdun dürli böleklerine izleden edýän iş saparlary barada öňünden resmi habar berilmeýär. Döwlet mediasy saparlaryň geçirilmeginden soň maglumat berýär. Adatça prezidentiň ýa-da onuň kakasynyň planlaşdyrýan sapary we barjak ýeri barada şol ýerde gyssagly başlanýan arassaçylyk işlerinden we howpsuzlyk çärelerinden aňsa bolýar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump'ın Ukraina boýunça paraxçylyk lalasygy baradaky çağrışlaryny güýçlendirýän makaly, Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski Ýewropanyň 200 000 adamlyk paraxçylygy goruş güýçleriniň gerektigi baradaky pikirini öňe sürdi. Emma ol bular ýaly islendik başlangyjyň sowlu bolup bilmegi üçin Birleşen Ştatlaryň ýol başçylygynyň zerurdygyny hem nyktady.
20-nji ýanwarda geçirilen panel maslahatynda Zelenski'den Russiýa bilen geljekde o katasygy betetmek baradaky şertnamany üpsün etmek üçin zerur bolan paraxçylygy goraýjy güýçleriniň göwrümi barada sorulandy. Ol Ýewropalaryň hemmesindenmi 200 000 bu iň pesi, bu iň bärkisi, ýoksan bu hiç zat diýip jogap berdi. Şwitsariýanyň Davos şäherinde geçirilen bütün dünýä ykdysady forumunda çykyş eden Zelenski, şeýle kontingentiň Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin bilen o katasygy betetmek baradaky gepleşikler başlanaýan halatynda Kiýewa gerek umumy howpsuzlyk kepillikleriniň diňe bir bölegi boljakdygyny belledi. Zelenski aratinlikda Bloomberg News nesirine beren interwýusynda islendik paraxçylyk güýçleriniň şowlu bolup bilmegi üçin onuň düzüminde Birleşen Ştatlaryň esirleriniň hem gerekdigini aýtdy. Bu Birleşen Ştatlarsyz amal bolup bilmez diýip Zelenski Bloomberg'iň baş redaktoryna aýtdy. Käbir Ýewropaly dostlarymyz munyň mümkindigini oýlasalar da, ýok, bu bolup bilmez. Birleşen Ştatlar bolmasa hiç kim töwekelçilik edip bilmez diýip ol sözüne goşdy. Birinjilik bilen Birleşen Ştatlar bolmasa hiç kim töwekelçilik etmez. İkinciden bu NATO'ny bölüp biler. Birleşen Ştatlary we Ýewropa bileligini bölüp biler. Putiniň arzuwy bu ýaranlygy bölmek diýip Zelenski belledi. 200 000 adamlyk paraxçylyk goraýş güýçleri Ýewropa üçin öňgörülip esdilmedik derejedäki bir tagalla bolar. Bu görkeziji käbir ýurtlaryň saxty armiýasynyň sanyndan hem köpdür. NATO'nun yol başçylygyndaky Bosnia-Herzegovina halkara missiýasy 1996-njy ýylda iň gyzgylanyny pursata ýetende ýaranyň iskerleriniň tamamy 60 000-e deň bolupdy. Zelenski köp sanly halkara güýçleriniň zerurlygyny Russiýanyň harby saxty düzüminiň 1,5 millióndan geçýändigi, Ukrainanyň bolsa munyň diňe ýarsyna eýedigi bilen düşündirdi. Zelenski 16-njy ýanwarda Britaniýanyň premier ministri Keir Starmer bilen geçiren metbuat ýygnygynda gyzyklanma bildirýän döwletleri bilen Ukraina halkara güýçleriniň kontingentini uğratmak meselesiniň maslahat edilýändigini aýdypdy. Britaniýanyň mediasynyň maglumatyna görä, Starmer we Fransuz prezidenti Emmanuel Macron ursy toktatmak boýunça islendik lalasyk gazanylandan soň paraxçylygy goraýjy güýçler hökmünde Ukraina esirleri uğratmak barada gurrun edipdirler. Zelenski Trump'yň Xitayň lideri Xi Jinping'in Russiýany paraxçylygy iterip biljekdigi baradaky belliklerini hem dile getirdi. Emma bu bizsiz bolmaly däl. Bu möhüm diýip ol baglysylmagy mümkin islendik paraxçylyk lalasygyny göz öňünde tutup aýtdy. Zelenski häzir öz toporunyň 20-nji ýanwarda Amerikanyň prezidenti wezipesine gaýtadan girişen Trump bilen yüz gepleşikleri gurnamak boýunça tagalla edýändigini ma'lum etdi. Mundan öň Trump egerde Putin Ukrainadaky ursy duruzmak üçin paraxçylyk gepleşiklerini geçirmegi kabul etmese, özüniň Russiýany goşmaçy sanksiýalary bilen urup biljekdigini duýdurdy. Trump ozal çykyşlarynyň ýene birinde Putiniň Ukraina urşuny soňlamak barada ylalasyk baglasmakdan ýüze urup Russiýany weýran edýändigini hem belläpdi. Russiýa urusda $100 milyar teristesini köýdürdi. 700 000 çemese adam pidasyny çekdi. Goňsularyny gorkuzdy. Rus rublanyň hümmetini gaçyrmagy bilen Ýewropanyň girdijeli gaz bazaryny, günwatar maliýe bazarlaryny elýetirligini ýitirdi. Ukrainadaky urus 2014-nji ýylda haçanda Kreml bir kanun ýagdaýda Ukrainanyň Krim ýarymadasyna aneksiýa etmek bilen başlady we 2020-nji ýylyň fevralynda Russiýanyň doly gerimli hüjüme geçmeginden soň ýitileşdi.